Salam vatandaşlar, salam Halmurada ve salam Saparaga aydın kemine ähli vatandaşlar, studentler, deňduşlarym hemmäňize salam. Şu çykşymy ýaňy ýakyna ýaýran şu Süleyman Jigimediň hatyrasyny etýän. Şu çykşymyzda Süleyman Jigimediň en atasyna, dogan garyndaşlaryna giňlik dileýäs. Neresi çağan yatan yer ýalty bolsun, jaý cennetten bolsun. Allahym yumşak nur içinde yatsın Allahcan. Bu çağa vatandaşlar bizim baydamymyzy ýokary gallar biljek çağa. Bu çağa şu bütün daşary ýurtda bolup çykyp bilmän, geplemäge gorkup, sanyrap ýörüp, ýorwanyň aşagyndan çykyp bilmän ýatan içinde ýaşap şu agyrynlar görüp şonda da kaýyl bolup boynuny sallap ýören adamlardan saýlanyp şu 10 näçe ýaşly çağa, 16-14 ýaşly çağa hemmesi kişiden saýlanyp ýeközi şu diktawat eden haram diktawat eden zatlaryna kaýyl bolman boyun eğmediği üçin şolaň diýeni etmediği üçin, şolaň etdiýen zadyny ýeňilliýänine ýeňilmediği üçin, özüniň namasyny, mertebesini goran üçin şu çağa öldürli. Şu çağa şoň üçin öldürli. Indi şu çağaň ölümüne hiç hili ýüregiňi dawan okmasydyň türkmen halkymy. Şu çağaň ölümü hiç bir zat bolmy. Men görüp otyrna köp kanallarda şunu eşitmedik bolýarlar. Bilip bilmedik bolýaňyz. O näme etdiňiz bolýar? Ya hiçmi bir çağan ykwaly? Sizde hiber ýokmy, bir ata duýgusy ýokmy sizde? Siziň öz çağalaryňyz ýokmy? İçindäki daşyndaky adamlar ýorwanyň içinde gyzlenip ýörenler. Sizde ene duýgusy ýokmy? Bir ýüregiňiz awan okmy? Şol eneň ýerine özüňizi goýup göreňdokmy? Ata bolup size atalyk duýgusy ýokmy? Erkeklik duýgusy, namus duýgusy, iň beterde namus duýgusy ýokmy size? Näme biz inni çağalar geljekde de öldürli berse häzir öldürilýän bolsa geljekde de öldürirler. Öňe bolup gelýär bu zatlar. Ýöne şu wagt öňe çykyp hemme zat habar berip oturan adamlar bolan üçin habarlar gelip dur. Internet we ýurdun ýartyndan köpüsi daşary ýurtda hemmäňiz görüp otyrsyňyz. Näme üçin sesiňizi çykarman otyrsyňyz? Näme şeýdi gorkak bolup ýaşasyňyz gelýär hemmäňiz? Erkekler, siziň çağaňyzy öldürýän çäler garaşyp görjekmisiňiz siz? Ata duýgusy ýokmy sizde? Näme Aşgabatdylaň çağadanym daşawy lewap mary balkan olan çağa däme? Näme üçin şunýar zat edilýär? Men öňe eşitdim şu temany ýeňilmelmiş dip ýeňillerler diňe o daşawy oglan çykdy. Mardanam maşeýdilen, balkandanam lewapdanam o nämeň nirde we onýal zakon we motaýda. Namus eden ýokmy şuňa adamlar? Men ene däl, men okap ýören student ýöne şol adamyň ýerine özüm goýup görýän, men kiçirakkan bir güjüjegim bar da şoý ölenne men bir ölüp bilmedim, şoý duýşuma girip zat edip erwetip şonu şol men güjük haýwan zat gowarýan özüm. Şo men pasta ýanymda ýaly bir hili şo zat maňa agyr diýdi-de, ýöne siz nähili bir hili zalim bolluňyz, nähili bir hili binamys bolluňyz halkymyz. O ýoraýyň birazajyk ýokmy içiňizde erkeklik duýgy, erkek diýen adamlarda? Aýal maşgala diýende ýokmy bir ene duýgy, bir instinkt diýen zat bardyr? Haýwanam öz çağasyny öldürilse, şoňa seredip duran owa. Ho haýwanlar gepleşikler görýän bolsaňyz, boýbollar zatlar üstüne ýolbarsy çağasyny nemedenne üýşüp süsýärler şonu. Biz türkmenler inni malçada bolmadykmy? Malçada bolmadykmy biz? Eýranlar bir çağa ýöne ýygnanlar üçin, ýöne gizläp alanlar üçin intek öldürilen. Näçe halky öňe çykdy Eýranlar, hakyky türkmenler, mert türkmenler
İran'ın owan şu Türkmen sahran Türkmenler ana öwrenin şolara seredinde. Şolar reperlerini dinlen ana Emin Rasen'i Gorkyam kaptalına näçe ýysan oğlan klibine çıkıp dur diýip durlar. Ağzından gelenni. Närazydyklaryny bilip dur artistler bizimkiler ýaly samsyk ynançmak ýyly we nämen ýyly diýip aýdym-aýdan oklar ministerler öňüne çykyp. Hakyky bolýan zatlar barada artistler aýdym aýtdy. Bir ýerine bir zat şoňa gynanjyn, bilir ýa şoňa kömek etmeli. Garyp çagalarna çen şo hojalyga baryp göwnük berip oturup şo halk bolup oturup şo taýda bir ul maslahat edip şom nädip şu çagany ýygyny alyp bolar diýip her ýere ýüzlenip özleri çykyş edip oturýarlar, ýöriş edip oturýarlar. Bir näme üçin bir çaga öllü hiç eli. Ýa-da şu diktatura günäsi boýunça öllü danym näme üçin biz gülüp hisa bolmadyk ýala hi ha edip ýörmär. Utanaň bir azajyk o derejede bolmaňany bunýar nähili bir hil boldy. Şunýaly zat bolar diýip ýassam tursam türkmenler şu derejede binamysdyr diýip kellämede gelen okdum men. Bilemok sizde nähil duýgu bardy öňe. Mene öňler bize gorkutata bolan, bize maltymly bolan, bize görowly bolan, bize Oğuzhan bolan, bize Melik Şah bolan, bize Alparslan bolan, Seljuk imperiýasy gurulan uly Osmanlılar bizim doğanlamı şuna mene düşüneceğim bir Türkmen değilse başka milletlerim gara telpekli varsa gorkyanı kenip şu okan kitaplamdan kellemde galan bir namuslu millet mi kayıt yedim da yani nehili bir haram çürük tohum çüren tohumuna önünden emedekleşip diyorsunuz ertesi basılacağınız bilseniz de emedeklep salam verip emedeklep eğilip elini uşap zat edip diyorsunuz manglayını da üçledek değirip Kur'an'ı şey edip değirenini di haçan yadını da düşýärmi? Kur'an değirin başına da haramzadalar on yadan halkın puluna yadan bor bolsa boklu kitaplarını manglayını da değir oturýan çağalaňyzy oran çağalaňyzyň hukugyny oran geljeğini oran barybir bilýäňiz çağalaňyzyň öldürilýänem urulýänem zorlanýanem çürükleň hökümeti, klany we tohumy dowulmadyk ýaly ders hemmäňizi. Türkmeniň ýeke şu vilayetlerden ýeke çaga ölse, ne şu çaga taňa jogap berdi. Inte garaş otur şu çagaň nesip bolsa informasiýasy geler kim şu doktorlar kim şu kimin eli bağırsa kim şon könürgöjü uradan olsa şu Aşgabatda seretmellerle eýle uradan olsa şu trenerinin adı familiýasyny intak hemme habar gelýär. Hemme habar geljek. Garaş otur şoňa. Şon bir bileli sen tohumyň bilen ýom-ýok eder. Sen çürük tohum diýip barat. Sizin tiräňiz çürüge. Çürük adamlaryň çürük zatlary bir çürük alma bolsa da bitin almalan gapdalyny oýsan gapdalyna kyn çürek diýerler. Şon ýaly çürük alma ýaly çüren tohum şol tiräsiniň adam çürük. Haramzadalar. Kimsiz o kim? Özüňiz nämedir öýtýäňiz? Sizden başga adam ýokmy Türkmenistanda? Häzir barym sen aýallagyny, haram aýallagyny şu maryň üstünden maşyny geçirjek bolsun. Maryň üstünden geçip, o lewaba geçip nemetýänler urad oturana tekstil zat. Han urad ýamka görür şonu ýene bir ka geçdin wagt haramzadalar. Şu agronomer bar başka vilayetler Aşgabat'a girip bilmeyen olsa, näme Aşgabat başka yurtmy? Biz şu başka yurtlara gidip Lüboy vilayetin maşyny, Lüboy paýtagty, Lüboy vilayetin maşyny girip dur. Ýöne bizde bolanak, sen kim? Aşgabat'ın ataňdan galan mirasmy? Siz Aşgabat'a bar şu Mary, Leva, Balkan, ahal salmayan olsaňyz, şu Aşgabat nomeram, biz salmaýas şonu. Şon edilýär, şon gurna otursun tak görersiň haramzadalar. Han maşynlaňyz geçýär, ka maşyn maryň üstünden, lewabyň üstünden han göreli nähil bolýar. Siziň janyňyza batýan, siz biziň çagalarymyzy öldürüň, size biz şon ýaly ýol berersmi?
adamlar Türkmenistan'ın içindeki eşitmedik olup oturan adamlar daşındaki, daşar yurtlardaki, Türkiye'deki, Rusya'daki ve beyleki Türkmenler eşitmedik olayan, görüp görmedik olayan bolledin inni besedin, çıkın inni. İçindeki adamlar size de maslahat salman aganomur. Gelmesin, geçmesin. Şolong maşinlarını geçirmen. Yürüyte şu bağlamellerlere tamozning adamlar. Bağlamellerler yürüyte bağlar. İçinde ne malı belli değil. Ana Rusya'da da neçe ya içi dolu bir furalı dolar da yank Türkmen manat. Bu kuş kellesem işlemeye de yani hükümete geçeyen notlar manat çıkartlar samsaklar daşına. O manatlarım basılıp yatırını şu manatlar satacak olup şu orsun nemelerine tutulan kimin pullu ise de adam Türkmen manat şunu aydı bilen o kimin pulluğunu. Bir ulu tam cay dolu Türkmen'in 100'lük manadı yatır. 2000 hadır yılına maçacaksa da 2012 yıl bilen 2014 yılın buram 2008 yılın pulları yatır şutaydı. Samsak hayvanlar yankı Türkmen manadın çıkarttırlar onu orsiyette tutuluptur. İnni şolum kompensiru edip alınıptır. Kim çıkarıyor şolum özünün küden başka? Şu çürük tohumlar var özünüz kim sayanızı? Marlılar maşin getirse yenesi maşin getirmek bolanok. Näme ya getirse de olan maşini ikiye bölüp ulu maşin getirmek bolanok. Onam ikiye bölüp o nemeden reskadan geçirip otuyorsunuz. Kimden ruhsat verdi? Kanun ruhsat verdi mi size? Böyle bunyalı pastupat etmeye. Dokument düzü adam emmedadı yerin adam ne için geçirmek bolanok maşin. Adamlar siz korkmağınız, besedin bular korku otuyor. Kalini sizin korkkan ol oturmağınız gelişen ok. Bulara ana yılın ama adı inanışmak ve parakatçılık yıllık koyturlar şu 20 yıl. Ne için inanışmak ve parakatçılık mansın dinlek görün. Sebe korkup balan dolar otuyorlar. İnne şu birazcık yatan adamlarım tursunna. Ona göre lan şolar ne hil bolyan. Bizim elimizdeki da kimdir ötüyorlar bizim bizneslerimizi elimizden alıp doğanlarımızın cüylerimizin biznesini elinden alıp maşin getirse bölüp on yegenlerine maşina getirmek öyle on yegenlerine biznes ama öyle on yegenlerine telekeçilik etmek on yegenlerine dostlarına da etmek öyle. Yani başka adamlar hasap der. Neyse adam şu tayda Rusya'da maşin şu mardan kaytıp şu tayda sevda edip görürler. Olan günler goy. Yani nemçe şu yurdun içinde edip bilen nokta şunu. Olar berde onun içinden goy aylık alıp otuyorlar. Ondan goy pulgadan otuyorlar. Yani nemçin içinde ettiren dokşan. Senin neme atanızdan alın bu hükümet. Şu Aşkabad'da vilayetlarda neme baryan olsa barmadyalı ders haramlar. Bilip koyun çürük tohumlar. Onyal çürüklüğünüzü halka yayradıp siz hemme yerini güneloy edip taşılacak olman. Telekeçiler yolunuzu yapyan olsalar sizem yolunuzu yapın. Aşkabad'da önüme muratman, tavara muratman, Aşkabad'dan gelen adam alman. Sançı içinde verin Türkmenistan'ın. Sançan vermeseniz, şunyal etmeseniz. Şun gelip nemet yarı ödüm biri ikisleri hemmeniz edin. Bularını şu çürük alma kaptalına bir karop alman çürü edip bile de şu çürük alma otur başınızda. Çürümecek olun. Çürü epesli teysen oturumuna çürüttün galanca 20 oturumuna etken birazcık içinde namısı bağıyla da böyle de eşitliğe bir halal işliğe değil yani adamlar aytacak ol yani siz gayret edin danim gözünüzü açın öngüm açıktır öngüm içinizde namısınız bağlıdır yani hareket edin korkma korkora zat yok hiç hili neme sizin inni çağılanız Altıklanız emme kış Türk'a gelip işlemel mi ya Ortaya gelip işlemel mi? Studentler arada açacak adım baştaydı. Studentler neme 25 dolara Aşkavat'tırlan çağalar men akallıyam ok Aşkavat'tırlan iminna çağaları alya İslam puluna.
Aşgabatda bir zat bolaýmasyn diýip olara berýärler. Näme üçin beýleki 5 welaýatyň çagalary alyp bilen, näme üçin biz $25 ýa $50 ýaşamaly? Hemmämiz bir günne çyksak, hemmämiz bir günne yüzümüz açyp herekete başlasak, biziň hiç ýeli öňümizde durjak zat ýok. Hiç kim bizi okudan ama işler dedik bilme, ýöne onu hemmämiz bile etsek. Bir çıkıp bir galyp on ýallaly gurulşýaňyz öz araňyzda. Men üniversitedim özüm gurulşyp otýar, menkiler diýe. Hemmet çykyn beýle üniversitetlerim diýe. Onu edelliýe. Bolmasa bir näde edelliýe, bolmasa bir basar da tutar da henizem gorkuwa içinde adamlaryň käbirleriniň. Şon ýarzat bolmazlygy üçin hemmämiz bile çykýar, olam hakyky zat pul bermeýäni. Az oturanmadan hakyky zat. Ana oğlanlaram çıkıp ayda uğradık her yerden. Ana arada da 2 tane oğlan çıktı. Onun önüm ana melik deyip bir oğlan neme o kapıyorum Rusya'da çıkıp deyip otur. Neme ana şona çislen ettiler mi? Baktılar mı ana o kapıyorum gülyalı. Nemeden orkanı? Çıkın melin üniversitedindeki oğlanlar tutun arkasını. Kızlar oğlanlar. Menkilerim çykýar, ýöne şunu bizini şeýtmeler, men ýaly ýa mälik ýaly ýene beýleki oglanlar ýa bir-birden çykmalyňdanym. Bir gün belleşeliň, Halmyradaga aýdalyň. Biziň üniversitetimiz şunýal çykyş etjek bolýar, Halmyradaga ekrana aýdyp beriň, şowun näçe üniversitetden gelýän bolsa şonu goýup beriň diýeliňdanym. Yzylyňa hemme üniversitetler, Russiýa, Türkiýe tapady. Hemmemiz çykyş edeliň, gelin. Gelin şon edelin, en atalamız etmediyse de edelin sebebi en atalamız gorky gany damarına ornaşan, biz görüp otursan nähil ýaşap otur başga milletler. Olar aklyna geler, olar zambiro dedilen ojo bravac kelleler neme dip içinde şo bize pluratjak bolup kösen ýaşamaga boynalyp kösen ýaşamaly mykadip ýören adamlar ýöne biz şunu edip öz hak hukumat talap etsek, bizi en atamyzdan başyna täzede bir wada bolar etmelläken betmelläken, soňundan gow düzelip gitýär, ýurdumyz düzelip gitýär. Gelin şon ýurdumyz üçin edeliň çagalary öldürip başladylar. Akla kelle gelmejek, akla sığmajak zatlar bolup dur Türkmenistanyň içinde. Indi şoňa gözüm balyňda hereket edeli. Ýene bir aýtjak zadım, studentler, ine şu wagt gow возможностymyz var elimizde. Ine kemine sapara da Halmyrada da şular bir halat ediş komitetini açdylar, gurucu meclis açdylar. Şoňa adam gerek. Biz baramyzda näçe milyon berip, viziatka berip, plança $1000 berip otaýda viziatka berip girip barwam aljaň 5 milyon aýlyk mı $50 bolana we 5 milyon aýlyk. Bar 10 milyon ýyl $100 näme düşýär otaýda bar zatlar gymmat. Gelin şu gowy şansymyzdan peýdalanalyň. Peýdalanyp şu komitede goşulalyň, gurucu meclise goşulalyň. Onu men diýjek bolýanym, şu biziň bir şansymyz. Bira şu biziň bir gowy şansymyz geljekki hökümetde arasa, buna girme üçinem sene, ay men şulara gireýine meclise ya komitede işlerini etjek eder, helleder niýen zat ýok. Halal işlejek bolsaňyz, halal geljekde sagdan jemgyýet gurup, arasa işläp, ağından $2000–3000 aýlyk alynýan bir hökümet gurjak bolup otyr. Şular aýdy otyr şo baradadam. Viziatka gerek bolmaz. Häzir Türkmenne şu zat ýörgünde da viziatka alynýan iş, gowy iş. Ýok, viziatka alynýan iş, erwed iş. Goý biz viziatka almalyň $2000–3000 şeýle halal işläliň ýöne her ýyl hemme zadymda gitjek, putuşestwamda gitjek, gezelenjimde, iýjegimiz, geýjegimiz, maşgalamda hem ýanky öýojak gurmaly hemme zadymda ýetsin. Ne şu biziň utýan zadymyz. Gelin goşulalyň halas ediş komitetine, gurucu meclise goşulalyň. Bira şu biziň gowy şansymyz, ikinji gowy şansymyzam biziň üstümiz bilen Türkmenistanyň için oýor bolýar, Türkmenistanyň içinde halky ayağa gallar bolýar.
Şunyaly gowy şans şu daşyna gezip ýören işgärlerde ýok, ýöne bizde bar. İşläp ýören adamlarda şunyaly gowy şans ýok. Sebäbi işläp ýören adam aňyrda birini bakmak, eklemek üçin işläp ýörder. Emma biziň en atalarymyz bize bakmak, eklemek üçin gaýry, kösenç çekip içinde gowrulup ýaşap ýör. Gowrulup ýanyp her bir baran ýerine baran sistemasy, rejim işlemän üçin şolar kösenip ýör. Indi biz şu taýdan bir galsak, olaradam aýtsak, hemmesi çykdy, koşlaşlamyň hemmesi menem çykdym. Ine şu görürüm kynmy? Şey diýip öňe çykalyň, geljegimiz üçin bu çüýrükler çüýretdi. Başymyzda bir çüýrük ötür, şolaň çüýrük schemasy bize gelip degmäkä şolaň şu ýokardan şu karobkan gödäňize getirin, bir karobka, ulu karobka alma, iň ýokarsyndan bir çüýrük alma dur. Ondan ýuwaşdan şu ýokarkylar aşak, düşük çüýrek gelýär, indi bizem aşagrakda, ortarakda dursa, şu çüýrük bize ýetip gelýär. Şu özümiz çüýretmälen gelin bir çykyş edelim, bu derece ýetdik, bir azajyk goralyň özümizi, namsymyzy, armyzy, ganymyzy, çagalanmyzy onýaly boljak bolsa, geljek nähil bar, häzir şonýaly bolsa. Ine şonu aýtjak bolum watandaşlar, gatyrak nemeden bolsa bagyşlan geçirersiňiz. Emosiýan saklamak kyn bolýan zatlar agyr Türkmenistanyň içinde. Bokurdum dolwaýdy otyrna, ýöne halis indi bu derejede näme kim olar? Bu derejede halky ýakyp ýanlaryp edenini edip goýanyny goýup ýöne on diýsemem ýene bir bellemel zat bar. Onda da gorkup başlady bular. Biziň hereketimizde sebäp ynançmak ýyly we parahatçyk ýyly. Bize ynanyň diýe, biz düzetçik diýen ýaly hereket etdi de haman adam gözüni neme allamak üçin. Ynanyň we parahat diýen diýe, ümsüm biziň şu ýylla diýe de düşünýäňizmi? Şonu oynamaga diýen okşularyny halka ýoşadan ýalwaryp ýenedip. Biz aralarda bir çykyş edip köp zadyň üstüne açyp otyran, halmyrada, saparada köp zadyň üstüne açyp otyr. Şu üst açylan zatlardaky adamlar hemmesi basylyp otyr. Sebäbi indi şol dakazatylstwa wada berdi. Şol basmasa çäresi ýok. Daja şu ministerler, garnaşlaryna çen basyp otyrlar adamlar. Düşünün öňkü men diýip özüne gowy ýetip burnuny alasmana tutup otura otady ikin ýer basylýar. Ýöne men şu plan ministeri garna şol dikkati arkayn oturan adamlar baram şol owadan depede çüýretip başladylar şo taýda otyrny. Şol adamlar. Olar bizden gorkup otyr. Siz nämeden gorkýaňyz? Gelin awzy berip olalım, gelin çykalyň. Gelin şu çagajymyzyň namusyny, arny, şu çagaň şanyna, şu çagaň nemesine bir gurnalyň bar. Şu çagaň hatirasyna gurnalyň, gelecekde çagalanmaz şonýal güne düşmesin. Çüýrük schema, çüýrük klanyň eline düşmesin. Gelin goralyň özümizi. Sağ olun köp köp.